Alo. Alo, salowmalikim, Bally gowmy ýagdaýlaryň Reşit? Waleýkim essalam. Taksi isleýän mara şo söýgüliňizde mara poçta bardylaý bir reska aşak düşäýiň da howlukmajrak-da kliýentlerem bar içinde. Gowmy Reşit, näme ýagdaýlar? Şo poçtaň bardy söýgüliňizden mara. Hiç isleýänmi? He? Heý, sen näme? Sen bu Instagramda görmeýändir öýtýäňmi? Heý, saňa satyşyň gününe nälet! Utançsyz! Utanamok şu ýaşdan soňra. E, kommentariýa doka otyr, kim bilen ýazşaňy görüp otyr, düşündiňmi? Ondan sen, sen indi men näme bilmeýändir, düşünmeýändir öýtýäňmi Instagram? Podpisini gyzlaňda görüp otyr, goýýan laýklaryňda goýup otyr. Men näme bilmeýändir öýtýäňmi? Ilki-de maňa jaň edäýme, düşündiňmi? Men onda-da seni gowy görýändir. Näçe bolýar? Üç gezek. Üç gezek boldy. Ýa iki. Ha, o üç indi boldy. Reski poçta pul berýär da bratan. Öz berdik da. Poçta pulam. Hawa.